Fantasy, Architect, Jealousy, Analysis, عندنا ميلاد شurada. Salam qadirli dostlar. Bizim şunu siyahat etmek soğlayan yerimiz Hindistan'ın Telangana vilayetinin Hyderabad şehrinde yerleşen Sarminar Mescidi. Sarminar Mescidi 1591 yılda Kutup Şah hükümdarlığının 5-nji hükümdarı olan Muhammed Quli Kutup Şah tarafından qurildi ve hazırki wagtda munyň qurulanına 429 yıl boldy. Sarminar Dünya bir Hyderabad şäherinde Telangana vilayetinin hem sembol hasaplanylýar. Sarminar sözüniň manyny 4 minara diýmek. Ve bu minaraların her birinin beýikligi ortasa 48,17 metre var. Sarminar hazırki wagtda Hyderabad şäherine siyahatçylaryň iň bir köp gelýän ýerine urildi. Sarminaryň töweregi bazar bilen gursalan we ortasy 14.000 tany dukan var. Fonda var mı ya? 51. Hello. Sarminaryň günorta gün masarynda bolsa Hindistanyň arheologi we binagarlyk hazynasy bolan Mekke mescidi ýerleşýär. Mekke mescidiniň aýratynlyklarynyň biri de guruluşyna Mekke şäherinden getirilen toprakdan ýasalan kerpiçleriň kullanylmagydyr. Hawa qadirli dostlar, bizim şuňky siýahatymyz şulardan ibarat. Egerde bizim videomyz siziň göňüňizden turan bolsa, bizim kanalymyza agza bolmagy, like basmagy we tefsir ýazmagy unutmaň. Ýene videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.